Belkem bir günähe mubtala bolup toba edenlere bir umydwarlyk bolsun diýip bir gürrüň aýdaýyn. Günähleri edipdirler. Haramlara murtekip bolupdyrlar. Emma tobasyny edip, indi öňki günählere ökünip, gynanyp, Hudaýa näjüre jogap boljagyny gaýgy edip ýören dostlara bir umydwarlyk bolar ýaly bir gürrüň aýdaýyn. Dogrusy aýatlaryň tefsirinde kän tefsirlerde-de getirilen gürrüň. Kim Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam malymyz, mülkümiz, enemiz, atamyz, zenan ogly gyzymyz fedasy bolsun. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Sahabe-i kiram Hazreti Ebi Zer Gafari radıyallahu anh aýdýar. Bir gije gije makul geçenden soňra uly millet uka gidenden soňra öýden çykyp Mescid-i Nebewi sallallahu aleyhi ve selleme bardym diýýär. Peygamberzanyň mescidine bardym diýýär. Gördüm peygamberimiz ýek özi mescidde namazda duranmyş. Ýuwaşrakdan baryp yzyna üýdüm diýýär Pygamberimiziň namazyna goşuldym diýýär. Pygamberimiz namazynda okaýan aýaty şu boldy. In tuazzibuhum fa in ibaduk we in tagfir lehum fa innaka entel azizul hakim. Hudaýa şu ummatym Hudaýa şu ummatym Hudaýa eger azap berjek diýseň-ä öz bendäňdir. Eý Hudaýa eger günälerin geçjek-de diýseň, sen yzzatly we hikmetli Hudaýdyryň, senden seň eliňden gelmejek iş bolmaz diýip-de şu aýaty okyp otyrdy diýýär. Şu aýaty-da okyp oty we huwa ýebki aglap oty. Okyp oty, aglap oty. Ýerka biha we ýestabbiha. Pygamberimiz bir mahaldan soňram ruku etdi. Rukusynda da şu aýaty okyp aglap oturdy diýýär. Rukusyndan galyp seždä gitdi. Seždesinde de hatda şu aýany okyp aglap oturdy diýýär. Eý tä daň atdy, Pygamberimiz namazlaryň üstünden düşmäni şuny okyp oturdy diýýär. Ohm daň atdy, azan çekildi, jemaatlar geldi. Ertir namaz okydyk. Jemaatlar ýaýrandan soňra Ýene-de Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bardym diýýär. Hazreti Ebi Zer razyýallahu anh. Oňa baryp-da aýtdym, ýa Resulallah diýdim. Baý gelip soramajaga boldum ýöne içimden bir zat gitdi sora, barda bir sora-da gör diýip goýanak meni diýýär. Ýa Resulallah bir soragym bar, aýdyber. Onda şu öten agşam sen şu aýany kän okydyň. Şo moga aýat-da şol gije inipdir ha. Şu kyssalar şo moga inipdir ha. Şuny kän okydyň ýa Resulallah, näme derekli diýdim. Onda Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Şu aýaty men namazymda okydym. Hazreti İsa aleyhisselamyň ýagdaýyna düşjek zatlary ýadyna düşürip Pygamberimiz Hazreti İsa aýagyny titräp Hudaýa jogap goýmaly bolsa, eý meň ummatym näjire bolarka diýip ummaty ýadyna düşürip Pygamberjan Eý şular näjire Hudaýyň öňünde durarka diýip, on Hudaýdan fakat şuny diläp oturypdyr. Hudaýa Azap berseň-de, öz bendeleňdir. Ýöne günälerini geçjek-dä diýseň, seň eliňden gelmejek zat bolmaz. Sen bir hikmetli, yzzatly Hudaýdyryň diýip, zor şuny diledim diýýär. Şuny diläberdim diýipdir. Namazym yzyndan-da Allahumma ummeti, Allahumma ummeti diýip şuny kän diledim. Hudaýa ummatym özüňe tabşyrýan. Hudaýa ummatym geçewer diýip şuny kän tabşyrdym diýip. Oham gögüňden ses geldi. Ýa Jibril, izheb ila Muhammed. Fakul inna sanurdika fi ummatik we la nasu'uk. Hudaý Taala Hazreti Jibril aýtdy, Ey Jibril diýdi. Git Muhammed peýgamberiň ýanyna aleyhissalatu vesselam. We şoňa aýt diýdi. Sen beýle narahat bolup oturma ummatyň hakynda, men seni razy ederin diýdi ummatyň hakynda. Men seni razy ederin, narahat etmerin. Ummatyň gerekli, kyýamatda sen narahat etmerin diýip, Hudaý maňa Jibril aleyhisselam doganymy iberdi diýdi. Rawahu Imam Ahmed we Nesai we Ibn Merdawiye we Beýhaki. Peygamberimiz ummatyny şo gije diläp geçipdir. O jogap da gelipdir. Şefigul muznibin mahşer gününde Şefigul muznibin mahşer gününde makamy aglasyz hem Hakyň ýolunda şam-u säher ummatlaň dilinde mu'min dileginde dua edip bildi diýýär Magtymguly şa. Hudaý Taala hemmämize. Şol eziz Pygamberimiziň şefaatini nesip etsin inşallah.